Türkmenistanda koronavirus pandemiyası bilen bagly girdilen çäklendirmelerin käbirleri bölükleýin goşadylýan mahaly Mary we Lewap vilayetlerinde kiçi awtologlarda maska dakynmak düzüni ýatyryldy. Şol bir wagtda raýatlaryň ýurduň içinde syýahat etmek bilen bagly girdilen çäklendirmeler saklanyp galýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Lewaplaryň ençemesi bularyň ilatyň hereketini öňküsi alyp bökdemegi dowam etdirýändigini aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Mardan we Lewapdan habar berdiler. Marda habarçymyzyň maglumatlaryna görä 23-nji iýunda kiçi awtologlarda maska dakynmak düzüni ýatyryldy. Hatda ulagyň içindäki ýolagçylar hem maska dakynman bilýärler. Maska dakynmak düzüni diňe awtobuslarda dowam edýär. Polisiýa dün hem kiçi ulaglary saklap, ulagyň içinde maska dakynmak düzgünliği bozanlygy üçin sürüje jerime ýazýardy we onuň ulagyny polisiýanyň duralgasyna alyp gidýärdi. Dip efirde adynyň tutulmazlygyny soran marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyzyň aýtmagyna görä ýaşaýjylaryň köpüsi ulagda maska dakynmak düzgüniniň ýatyrlandygyny bilmeýär. 23-nji iýunda köp adam ulagda maskasyny çykarmady. Diňe hökümet awtologlaryny sürýän sürüjiler maska dakynmady. Ilat ýene jerime salynar diýip häzirlikçe maskasyz ulag sürmekden we ulagda maskasyz oturmakdan saklanýar. Sebäbi ozalky tejribäni ýatlatsak bir gün maska düzgünniň ýatyrlandygy aýdylypdy. Ýöne soňra maskasyz adamlaryň hemmesine jerime ýazylypdy. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Maý aýynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň fonunda girdilen çäklendirmeleri, şol sanda maska dakynmak düzgünini bölükleýin ýatyrdy. 6-njy maýda geçirilen hökümet mejlisinde 1-nji iýundan başlap ulaglaryň ähli görnüşlerinden we ýapyk binalardan başga ýerlerde maskalary aýyrmak teklip edilse-de, olary açyk meýdanda dakynmagyň talap edilmejekdigi aýdyldy. Iýun aýynyň başynda Lewapdaky we Balkandaky habarçylarymyz yerli polisiýa işgärleriniň ulaglary saklap sürüjilere we ýolagçylary maska dakynmaly däldigini duýdurup, maskany çykarmagy talap edýändigini habar berdiler. Ýöne bu wakadan bir gün soň polisiýa işgärleri duýdansyz köçelerde reýt geçirip, häkimetleriň sözlerine ynanyp maska dakynman çykan raýatlary jerime ýazyp başladylar. Lewapdaky habarçymyz maska rejiminiň sebitde hem goşaýandygyny, ulagdaky sürüjileriň we ýolagçylaryň hatda ýol polisiýasynyň maska dakynmaýandygyny habar berdi. Şol bir wagtda ol raýatlaryň ýurduň içinde syýahat etmegi bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň saklanyp galýandygyny we munyň ilatyň hereketini öňküsi ýaly bökdemegi dowam etdirýändigini aýdýar. Türkmenabad şäherinden beýlik tewitleri seýlede Aşgabatda gitmek üçin ilki bilen içerki migrasiýa gullugundan taparyň delillendirip, ýürüýte ruhsatnama almaly, soňra da Covid testinden geçmeli. Onuň 72 sagatlyk möhleti bolmaly. Onuň bahasy 120 manat. Bu kepilnamany almak üçin Lewap arasaçylyk we keselleriň öňüne alys bölüminiň öňünde bir näçe sagat nowbaty duranyndan soňra test tapşyrmaly. Testiň jogaby bir günden soň çykýar. Sondan soňra aeroporta baryp bilet almaly. Dip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Türkmenabatly ýaşaýjy 23-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Ol bilet aljak bolýanlaryň nowbatlarynyň her gün ýüzlerçe adama ýetýändigine ünsü çekip, köplenç raýatlaryň bilet satyn alyp bilmeýändigini aýdýar. Adamlaryň eden maddi çykdyjylary we sarp eden wagty puja çykýar. Sebäbi olar öz wagtynda bilet satyn alyp bilmese, Covid testiniň möhleti gutarýar. Umuman öňkü kynçylyklar saklanyp galýar diýip Türkmenabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri mundan bir ay gowrak wagt ozal içerki demir ýol sebitary awtobus gatnawlarynyň tapgyrlaýyn açyljakdygyny elan etdiler. Ýöne syýahat çäklendirmeleri bilen bagly girdilen talaplaryň saklanyp galýandygy barada Türkmen demir ýollarynyň bildirişinde habar berildi. Türkmenistanda berk çäklendirmeleri, şol sanda maska düzgünlerini we hereket çäklendirmelerini girden Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäginde koronavirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny öňe sürýärler. Ýöne Türkmenistandan syzyp çykan ygtybarly habarlarda bu ýokunja ýoluganylaryň ondan ölenleriň hem köpdügi beýlenilýär. Baralykda pandemiýa döwründe daşary döwletlerde galan türkmen raýatlarynyň şu günleri ýurda getirilmegi dowam etdirilýär.
Balkan vilayetindäki ýytybarly çeşmämiz 20-nji iýunda Stamboldan Türkmenbaşy şäheriniň aeroportuna charter uçurunyň gonandygyny aýtdy. Türkmen raýatlarynyň 255 golaýy 7 günlük karantini alındy diýip çeşmämiz gurrun berdi. Lewapdaky ýene bir çeşmämiz iýunyň 23-nän 24-ne geçen gije Minskden Türkmenabada charter uçurunyň geljekdigini, onda esasan Belarusda okuwlaryny tamamlan Türkmenistanlylaryň getiriljekdigini habar berdi.